tügeleme. Yegencik. Qoğme. O. Süydün ama getirmäken boşadypdyň döküp. Salam Satıktay. Salam qoğme yegen. Mamka. Mamaň öýde. Ecem eltip geldiydi. Kızgınjak süýdi uratdy. Ay tügeleme. Süýdemäden getirmäken boşadypdyň ýoly döküp. Sen wara aşgana goý süýdi. Mamaňam öýdedir. Ödem ya çöre tandırdan çıkardı gelecek deydi. Tügeleme. Oňarpsyň da. Sen süýdüň aşgana goý. Mamaňam öýdedir. Bali. Kızgınjak süýdi çel. Ay sen kapyny açyp bilmeň, men açyp bereyim. Gel. Ay berekella. Eyvay Allah'ım. Şartlık. Kim geldi? Zerenin neydi süt getirdi. Şartlık. Hamala biz seyretmeyen ya. Cerenem günne bir daha doğraca. Ay bol yahu. Dadrayn yenirden süttür tarım. Dadırcak olsa öz öyüne çağırıbam iyidir ve çırvelyara. Bana da iyilewine çıkmana yüz gerek. Gülsara gahaynına feredesi gelen oğa, jan nidresim gelen oğa. Sen wakaň zat diýmejek bolýan bolyn. Bol yalay ho. Koşulmatan o. Ecem özümdi ýoşuk bilen duýdurarym. Şu hojalyga meňem dahylim madra. Ya hiç da goşulman ýaşaýynmy? Gelin. Yalnızca biri mama deydi mi? Ho ece, Ceren süýdi uradypdyr. Gyzagady geldi. Vay tuveleme. Gülfaracan, sütçi durmasın. Derrow bişirgin balam. Daýda. Jeren biz azara goýmajak bolup, süýdi gaýmak gyljydyp bişirip ora daýypdyr da. Vay oňor aýypdyr. Ceren janyň sygyrynyň süýdi ýagyldyr. Ýogsa da biziň süýdimiz bilen goşup batyraýmady. Daýda, biziň sygyrmyzyň süýdi ýagsyzrakmy näme? Geçen ýerde goşdumam bolyn, kesilli. Ziýany ýok Gülfaracan. Bir gezek aýry batyraýar. Daýda, öňkü çekide gatyklamazam näme etjegim bilemok mene ählisini goňşulara paýlaýaňyz. Iň bolmana satdyraň bogam. Vay Gülfara. Satsaň bolmada. Onsoňam bir gün edip iýeren zatyny ýzyna gaýtarmak bolmada. Adamyň göwni çygdyn gawagy ýalydyr. Onna akzat satmak bolanok diýip şäherden oba gelip mala seredeýin. Hözürnem goňşular borsyn. Ece. Jany. Ececan. Biz sana feretmeýän ýaly. Gyýdyň her gün bir daha duratdy. Ana ýaňy süýdi uradyp durup. Ha ödem çörek pişirdim, çöregimi alyp barjak diýipdir. Näme biz oba maskara etsek bolýam kary. Ece oň öý aýratyn, ýer aýratyn, bir öz maşgalaty bilen bolsa bolanokmy? Onsoňam giýewoň hiç zat diýenokmy? Ece iň bolmana sen bir şoňa bir ýuwaşyk bilen duýdurar. Ha goňşular näme pikir eder? Saatlyk ejesine tereden okun diýip pikir eder. Vay oğlum. Türkmenimizde go depdesturumuz var. Gel okuram, git okuram, gelmeden, gitmeden, ortarada dövül okura diýär Türkmen. Okuram diýenler Türkmen. Bak Ece onu düşün yani. Aramızda bir iki köçe var. Günnede bir goňşy okura bolmuyor. Ondan goňşular äder saatlyk ejesine tereden okun diýmezmi? Bara özümizde. Süýdem ma, çöregem ma Ece. Sen özüň ýuwaşyk bilen şoňa duýduray, uğratmasyn näçe? Oğlum, ilgün aynadır oğlum. Hemme zady bilýändirem. Hemme zady gowy düşünýändirem. Ondan Çirin canım penýaly men çağama. Olam penýaly men peýmäge haky bar.
Vay yoksa da. Yer qoğudu kızgın fit bilen çörege yelle. Şey delmayece. Hov. Oğlum. Şatlyk. Men sana gowurdyň üstüne yumurtka çakdyma? Ay sen yumurtkaň ödüňi mena ejemle. Ödüňi ýaýyp alam. Şeytan ayece. Süýdimeýänmede de näçe wagt boldy. İjem ogly kimi görse şoňklyk şulam. Vay vay vay. Mama falan. Vay men balacygym gelipdir. Ýüreğimiň ödeni gelipdir. Vay balamyň balaty gelipdir. Mama ecenäler çörek pişirip barjak diýdi. Gowda çağım. Atkylar bakma. Boxtaňa düýün çağım. Şeýdip gelip durun ha. Uy mama we. Mama düýne belli ben. Vah çağım. Bir näçe görütemem maňa adylyk etýär balam. Sena men iň ýakyn joramyň aty dakylym. Mama enen sen çoğuranmı? Onunla da nähili jora. Çağlykdan iýelimiz aýry giden okdy. Mama sen ağlayan. Yok balam. Mamalar hiç haçan ağlanar. Uy mama. Eçip pelvanlaryň doglagyny hemmen eşip giderse. Ne diýip boldy? Hemmemiz üýüşip çyk gider. Bawun çağam. Uy ýoksa da ýür men taň goça bir zat görkezeyim. Gel. Sen yanına bak, minmeyen bir dedim lan. Sen o maşinlik adam der Sen o. bile kayıtmayın dedim. Sana gün yaş gitti o. Gün yaş var ya. Gün yaş var. Sen bile yola çıksan o. O gün yaşına kavun tek o. Karanlık düşman esene da. Karanlık. Açkiyin ayır o, açkiyin Ya ayır. iyi hareket lan. İyir o bir. Yuvasa yapmamız yuvasa. Yutarası koy ver. Üffeda görüyor. Üffet. Vallahi. O yapılan ağa bollu değil Sana o. ita söyledi sana ita vur. Ağam traktör değil mi? Bolyalı o bak. Ne? Tumar. Tumor değil o. Timar. O sen getir diyenin adı şu. O şu da şu. Timar mı şu? Timar şu. Ha şunun için öyle o timar verili ya. Soğuk düşmedi mi? Ey tekke suğa düşmeler o. Hani sen karnı tuğranacak dedin değil mi? Şu timarla işini. Yap kelleden çıktı. Ken vurlayan da putu sen. Gurlap ben kellemden çıkardın ya. Men vurlayan. Ne şu kelim ne yaptın çıktı o. O sen ken vurlayan o sonunun yadından çık ya. Yürü, Üstün rak ol yürü. Ay. Geç. Geç. Geç çay. Geç o. Geç. Sen geç diyen ho. Ey ben maşinar benden normal benim değil de o. Sen gir ho. Gir değil yaka gir sen o. Gel. Ne dikkin? Ay tüvölüm. Gellik. Şu tayda var. Adını tutanladın var dikkin. Ne mi diyeceksin çıkan? Ne mi diyorsun çık ya? İşlekli edilir mi? Ne mi? İşlekli. İşlekli nereden geldi ay? Ağzını tutanladın çıkarayım da. Aha sen mebilin vaatları gerektiydin değil mi? O. Aksesuar. Mebil aksesuar. Aksesuar. Ana şun vaatları baştaydı. Aksu var mı sorun? Hava aksesuar değil o, aksesuar. Bu vaatlar ey. Yine de bana gerek vaatlar da şey. Tamam. Allah ne yapıyor? O alalım ben Yok öldün. büyük yapıyor şey. Tırnaklı doğrudan açıyor o. Allah canım. Aha ne mi olsun pulun yetken mi olsun? Buldun mu onu? Hava pullu. O Timar ne mi sana mut versin mi o? Yine amatlı vaatları. Amatlı. Hoş geldin abi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yaşın edelenler. Huda şükür köme edeyim am. Ha, Bizim şey timar mevlak suar marketinde etkinlik mevle değişiklikler vardır am. Siz ne mi odıklandır ya? Ne mi? Biz var ha ne mi şu? Hava şu. Ya o kim kılıklı? Hava ne mi? Yanka teyze asılayan ayna var ha ayna. Ha, ayna. O teyze getirdi değil lan. Ha, Teyze teyze suat getirdi. ikinci tazam. Ha. Bekke eten yani ettirler. Kim ayol? Hanay niye taşıyor? Ağam karam var. Daha bir mı çıksın?
Ay İsmail yük düşüp kayttım lan. Selamun aleyküm. Ne be bir açılyan teyze aynı getirdiler le. Nire? Ha bize mi? Hava size. Hova gel lan. Yok orket ata. Sonun gerek mi? Şunun gerek Ay de. hele gelme lan hova. Bu hat gelen Bari gerek. ku ölme düşürttüler o. Cansayım yüzün bir yerde saklasan o tanıdık. Sağ ol. Durusuna bir yerde. Yok. Yüzün yemiş gibi şu. Ağzını tutan eder kıttay. Ağam sen beni tanımak için geldin mi? Aylanmak için geldin. Aynen mı uçun Tanımaları da Hava. aksuarlardan tanıştırma. Aksesuar. Aksesuar. Bolya yok tanıştırayım. Ay yok man ne Allah yok sana ağam yor ilk tutukta da şu aynen gör ay. Sen ne ayladın ey? Ne ayladın? Men şunun gelip o başlığımla falanmış gitmeden bolmalar o. O tane adamsın bu. Hava kat vururlar o. Son falanmış haydın ne olsun? Son falanmış aydın o ben git çıkken bilece oynan oğlanım o o. Ne tanışın görürdün. Yok başlık gittik ya oynaman ra. Gelme şu duruşuna doğrulan rüyken. Ay bileme böyle oynama doğuna bilen son. Ey neyim şol şarin oğlu o men beni şari on kakadın bilece banlisi yaptım o şu adam o yönüm ön adam dururken. Yok son falanmıştan bana ne yaptın son? Bana ne kol yürüyor bu düşo. Yemek dedik yırtı uyadır. Tamam. Satık koyuyor ya başın. Ay Peki geliyor bunun mu? olsun ne bileyim. Bu tane yara başlığı. Ne Bu tane tane yara? yara. Tanandın. Ay erteyin bana bilir yani yok la yor. Gel. Başlık selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Başlık mümkün mü? Gel bakka. Neme şu çağırıp dostluğunuzu yaptır olmaşlık. Salam Geldi, edeyim. geldi. Gel ağam gel. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Gördün gerek. Ayttım ben tanar diyeyim. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ne öyle? Kovma edelim kız. Oğlum abi öyle. Ay tügöleme. Ay gelin tanar diyeyim. Tügöleme. Hey ol lokan oğlan ol gidip duray. Ya şu geçin oturun arkaya. Geçtik kızan. Ödünü gelen yalı olgun. Mekanzan var ya. Gördün mü karşısını? Gön tananlar. Bak sen onun ya şu men mekana değil. Mekan? Ya men var ya. Şu birliği bulaştırdı mı? Ne mi? Mergen. Mergen zar bağışla. Yok ya mergenim değil mi? Mergen. Yok men adım Söhbet. Çağırın oğlu. Çağırın oğlu Söhbet. Çağırın oğlan değil mi? Çağırın oğlum değil mi? La ilahe vallahi. Ayılımın alış yastıma yardıma düşüyor. Yok yatma oğlum sen çıldırıp bana o yatma oraya yatma. Meredin oğlu. Meret ben kalkam oğlum ne la da baydın. Kalkalanma dur saçma. Yok ya Süley men çağırın oğlum değil, meredin oğlum değil. Men Oroş'un oğlu. Ana şu oroşu o da çağır diyediler de o. Ay mungulen var ha. Git çıkar katkansı bu düşüyordu. O ne yaptılar da. Geçek bilmem. Edip pay koyunu yaptık ha. Yani ağam bağışlan orayın men şehirde önüvestim. O var bir gidip görüm. Yok ben git çıklığın diyene git çıkan. Ay yok ya Süley men elimlerim şehirde. Eren. Ya Muhammed. Böyle olatlar İslam. Neme hizmet, neme kulluk var. Ay bir de şu bir açıkla bir aynı. Tehde çıkan var ha. Bizim timar mebil aksuarlamızda sizin islenlik haritlarınız var. Ödüm el yeter vakadan. Ay gördün mü? Ayttım amen o.
Bekke, Ho- görköstürdün mü, adam düşündürdün mü? Başlık görköz çok bolup durdum bolýan şo başlyk tanıyan çağırıp dostu diýdi. Salam edýär diýdi bol. Arkaydy verdim. Hadi ya benim almanlar. Bağışlan olun. Çağrı diýdiňiz, meret diýdiňiz, may bermediňiz, çay, kofe de hödürlemendiniz. Yok çay içip oturmaz. Yani şulardan bir ağla olacak. Al al ya. Benim pulum mağaza söylemeyeceğim o. Mangal mutfak. Sağ olun ya. Arkaydy. Bekke ödüm bir uruktur görköz. Bol başlyk arkaydy. Öz görköz. Ol ya. Tamdyra çörek diýip kelle başaýa garassalar, mellege seret, sygyrsak, üstüne de günne mihman, nämemişin, gelen mihman öz arsky bilen gelýärmişin. Şo mihman öz arskyny öz öýüne oturup ýese bolanokmy kagay? Wah. Vay. Ecem çağatya. Alo, Ece. Hawa gowmaja. Hawa gowda şükür özüňem gowma. Elişe de batýar neje? Hawa. Hawaja. Hawa. Bila şoň sesinden ýa-da. Yok lagaja sagar yatakda däl lagy. Elişe de batýar neje? Gapymyza bir öküz zaňdylar bol, sesi gatşaň. Hawaja. Boreje özüm jaňa dern. Bolýa. Sağ ol Ece. Vah Ecemcan. Vah hey. Açyktynmy? Al janawar. Men bolmasam ajalarsyň senem. Korrak mı? Kelet ağam, timar bir de kil var. Gaýtdy. Ana. Ha. Gördün mü? Ay malat tunuyor mu ya? Ey turnip değil ho. Şimdi yeşil atılmalı şundan. Ha, gerizin alyan. Hava geleceğin alyan. Yine kalır yığını ya. Hava yığın aymalı. Ana. Ana. Böyle git yarım gel yarım. Bol. Ekil oradan bunu ben. Hava. Bolli. Yine yedi alıklat koyuyan bunu. Eýdýär, ho kalstuklaryň oýmaly bunu. Ne sagat oýlýan. Ha o sağlat koyuyan. Hava. Pul zaşına berge koyamalı. Ha. Hava pul koyuyan ama. Namam çekal. Hava ne? O başym çykýar diýdi, ýasaýan diýdi. Hava. O bolup dursun ýasaýany men. Hava ay o da sanık banık asap görünsü da bir. Ay yaptım ay bana olsun bunu şunun sanmak yarlattır da o. Yine bir arayım öyme söyüm atmalı. Yaptın mı? Hava. Sen asyandın da öýmen bir ne zal var ba? Ay o ne yaptın ay mal gelineceksin Asya'da öyme öyle. Ha bol ya. Ulan näme masan as vermelidir da. Hava. Ben gelamny bärlerim görüşdürana. Bulatlar var diýip Gerek katlarını sayla vermeli ne? Howla. Timar bir de kil var diýip aýtma. Hava. Hawa görüşdürana. Hani? Bana gel. Hani? Bir gel bir de. Haydi de Allah Allah. Bir de. Şurada şu. Kendi Şurada. kendisi. Hava yok aynısı yapılıyor. Açıp yapılıyor. Ha sizin diýäňiz de şu. Howwa. Açyp yapylýan aýna diýdiňiz da. Hava yok açıp yapılıyor. İçinde O bildiğin başlygyň duruyor. kelýär gaýtdylar ýa açyp aýna yapylýan diýip. Sen diýdiň aýna. Hava. Şu değil. Tanıyan. Tanıyan? Gördün mü? Başlık ben tanıdım. Oğlaklar masaat verdi. Gördün mü? Ağam. Başlyk seni gowy tanady. Ýöne seni onu tana bilmedin da. Hey. Ya. O ne mi dedim Evet ne? derim diye. Tanımadı ayağını seni. Tanımam mı? Tanımam mı? Tanımadık falan oluyor. Ağam aýtma. Başlyk küçük oynamadyk o. Ey başlık çağa da bu oynamam ben ne? Ay oynamadık o bizim başlığımız o. Gelen ağam. Ey ne eyledim seni? Karış. Aýtma. Timar kil var diýip. Deret ağam. Da. Görýän däme ağam. Deret. Şöyle. Howla deretine. İki taraflı oynadım. O bıraktan öyle kokuşla bıraktan öydeki kokuşla. Howla. Neyse kokuşun orada koyuyorum. Aýtma. Can ağam deret. İki taraflı oynadım. İki taraflı oyun. Howwa. Gel ağam gel. Bıraktan gelince mudattan koyup bıraktan öyle zattan koyuyor. Ya yine de var täzelimiz var gel ağam. Näme diýdik? Timar
Bizde hil var. Yo, sizde de bizde hil var. Sizde hil var. Ina seret astın. Ana. Ana. Öydeki şahiteplerini koyma. Ana. Gerek kalktı. Görüyorsun değil mi? Oo. Ina seret. Sağa Kulak kalkası koy. Gözlüklerini koy. Oo. Hey, bu ne be öğrendin mi ne? Evet. Ya. Ay gene gel. Böyle öğrendin okunu git gene gel. Yok yok ben gelmeyim. Gel kalın alyan. Yine koy ya. Koy ya. Gördün mü? Boğdaklar var ya. Öbür ötenin önünde oturma. Ben öz bilendirim. Gel yan. Koy ya. Böyle. Ana. Ina seret. Şimdi şun aynalarını görüyorsun seret. Hava. Hani açıp yapılan ayna dedim da. Her gelene bu ayna dedim da. Koyma. Ina. Şunun görünüşleri. Haydi görünüşünden gerek giden bağdır ağam. Geri öğrendim de polya. Hava. Taf böyle haydinden gerek. Haydır kovurdum saylaymalı. O sayla. Sayla. Geri öğrendim de polya da. Onu 3 metre 2 metre alıp olmayı. Hava sonat böyle da. 2 metre 1 metre nedir? Onamat böyle. 1 metre 1 metre. Ay böyle onamat böyle ra. Bak 1 metre yarım metre nedir ki? Ay ha böyle la ya. Yarım metre yarım metre. Sen öyle diyen mi? Hava. Ay bor onu 50 santim 50 santim alıp olmayı. 56 50 mi? Hava. O onamat böyle la ya. Ben sana 3 tane Ha oğlum böyle ya. Ağam sana böyle ya. Üçeki. O sana böyle ya şuna. yarım santim yarım santim alıp olmayı. Ay ağam ne öyle diyelim aydın. Hava ne mi ne hatımam bak görkeleyin. Katın odun aytma ho. Ya kovlayan verdin. Yo ne isterim var. Şunları ya aynani. Şunları görüm saylayan. Hava saylayan ağam. Yine şu gel. Vay ben müşterde selam ben çok Ay ünlü tamam abi. ben. Timar bizde hil Bu ne var. var? Ben şu görünüşünü kovurdum yani. Şu görünüşün mü? Bu düş. Şu görünüş dedim şu görünüş ağam. Öydü. İsteyenem de şu görünüşü kovurdum. Vallahi ağam hadi. Hadi hadi. Şundan ne çıkarttığını böyle ay ölçek ayttık. Ölçeğini ayttık. Hadi şunu Bollu. Bollu mu? Ahirin yolla ya. Ya tattın ay. Katar kayın yolla ağam. Gerek lahtım. Görüyorsun değil mi? Sen gelende bütün ovam yigdeler. Sen gelende ovam geyer begresin. Pelvan, uzak yaşa ediydim. Sağ olun. Canım, sağ olsun. Sağ olun. Sizin marlığınız men marlığım. Aramızda ilmi dama maşgaların arasında başın dik olsun. Dünyam yazmana, dünyam sazmana. Ne çene desem de gülüm. Şuraydınlara sana yallan edeyim. Sağ ol ediydim. Uzak yaşa canım, sağ olsun. Sağ ol. Bileceğim. Çaycağıdan iç. Çay içelim. Sesin bağlı yatmasın. Han men nahar göreyim. Sen hava çay soğuk Böyle, seyrederdin. Bunlar böyle. yetik geliyorlar. Ana ağam nerede kal? Aha. Geldiniz mi? Ağam selamun aleyküm. Gelin Selamun mi? Gelin aleyküm. ay baleni. Gelin ha. Uzak yaşa. Tanrı yalkan. Sağ ol. Gel. Uzak yaşa. Tanrı yalkan. Gelinler gorun musun? Söylem kovum yer deylanlar. Sağ ol zigince. Sağ ol. Sağ ol. Gelin ha. Gelin araştırdın ha. Kovum yer deylanlar. Gelinler gorun yer deylanlar. Kovum yer deylanlar. Şahscan hanecim? Gecem şu komşulara varça orasının yanına. Bir talam edip bariyan nida. Bilecek elaymer keniyim de. Kovumsunuz, köp araştırayan. Geliniz mağla hır, ken araştırayalar da şeydi. Aleykümselam. Tanrı arkasın sağ olun, seyircilikte atnaşalı. Alın oğlum. Yürün. Yürün geçin ha. Hava yürün. Geçin. Pelvan beni eceme karışacak gelsin. Girayım el keniyim de. Şeyle han Yaşar, gelinler soğuk, geçin yürü, onu. yürü, Girin. durma Hadi beydir. böyle berik geleyin. Gelin. Ya adam ancak geldiniz mi? Oğlum sağ lapsınız. Go. Şeydin ha beganların ha. Hança açın. Kovmaya daylanlar. Ölçerlenler. Men size go tümşan çayın çirenci. Ay sağ ol ağam. Hança aç oturum. Sadıkçan ne? Garaşıp al kaytma kıyın mı yiyeceğim? Vah ağam al kaytacaktım. Görmen geçmeyin ip dur da ben bari yan niye? Ömrünü iş olmadan yaşlar. Siz onar yanı da boldu da. Başladılar yine. Bar git alıp gel. Bir adım en piyade yürümesin ecem. Yine filmay. Hani koklaşman sana ha. Şu yere adamlar bar iyisini aladasın. Taşlak geliyor da ha. Vaqt pul. Selam şemşa. Ay, meni bir davaňda goşmaň. Öňüm aýtdym, gaýrat edim. Men hiç kimlegem däl. Hani bir çakmağını koyun sana ha. Körpe deyip var iş men üstüme koyýaňyz da. Bir zat orada barına garaňyz men üstümde döwýäňiz. Ay Türkmenin kiçisi olandan deyip dura Türkmen. Çekiver de ağalan näme
Gülsara. Ha? Sineme bäwejik alarça wagt bolly. Siz bäwejik alaňyz okmugy? Şu dikkirdäp girip çykyp ýörsiň. Size deme wagt bolly. Selvi, alarsağa näme ýaşymyz var tek, dogry dämi? Ay gün ýenigem geçip dur. Bize beren ok. Berse bir mündem durjakka. Baranlyk mallamyzyň bary ikiňizem sagat diýe. Merjan, ruhdan düşmesene. Sizin tek yaşa. Gelceňiz öňüňizde. Ruhdan düşmäň hemme zat gowy bolar. Inni Merjane de bäwejik almana çak bolly. Toy edenlerine näçe ýyl bolly? Bize entek ýaňy toy etdik. Çaka bireyem molly. Ýöne eliňe diliňe bitýän zat barmy näme? Allahyň özü bermese alajyň näme? Ýogsa haýsy zenan eline bäwejik alyp o bäwejiginiň sallançakda üräsi gelen ok. Nesip bolsa bizem sizin kal şähere göçüp şäherden jaý alsak, bäwejigem derrew alarsa. Näme? Agyt Gülsara agdyňdan çykýan gulagyňy eşdiýärmi? Gülsara, Şähere göçdük diýär. Sen körpe, daýdama kim seretsin? nesip bolsa şäherden jaý alsak, şähere göçdük, ejem şartlyga ulagam alyp berjek diýär. Agyt Gülsara, siz diýäniň kim bolýar? Uy, kim bolsun? Şartlygy kimiz bolarsa? Gülsara, daýdam näme? Oňa salasalyňyzmy bir? Vay, daýdamam ýok diýip durasy ýokla. Esas zat şartlyk bolýar diýär. Gülsara, diýän sözüň näme gyz? Mellegi jaý daýdam sattyrmaz. Düýe garrasa köşegine ýer diýänmi? Daýdamam ýok diýip durasy ýokla bize. Adam diýe däl. Onsoňam daýdam inte garranok. Vay, garry bolmasa da iňirdisi ýetik. Siz ýaşaýmasyňyz şolaydy. Bizem ýaşak gördük şolaydy. Ýöne daýdamyň beýle iňirdisine meşitmedik, ýamanlygyny görmedik. Ay howa da, garryny men başyma taşlap göçüp gaýdandan gurrunam başgaça bolaýa-da. Gülsara, goý gyz bolan bolşuň näme gyz? Agdyňdan çykýan gurrun näme? Bizem ýaşadyk aşlydy. Eneti eşitip häzir bir hilek golaýmasyn. Dogry aýdýaň Selvi. Ogullar eşitde halamaz. Beýle sözler aýtmasaň gowy bolar. Şonu sene Merjen, mena Gülsaradan garaşmadym bu gurrunlara. Ýürüň beýip oturmalyň, aşağı düşeliň, garaşdyrmalyň. Oglanlaram garaşyp oturanlar. Ýürüň. Günden menem şähere göçüp gitdim. Ontaňa görmäge zar bolar. Näme diýär? Dur. Buğurun ýerden tapdym. Gowunçyn tap. Buğurun ýerden tapdym. Ýene boş ýerpe agurudyň. Göçmek gurrun ýerden tapdym. Ha, oýnawatyr. Oturup burada tapaýaňla. Ejeme kim teretmel onda? Ejemem alyp gitjek. Dinlesen meni. Ejem hiç haçan şähere göçmez. Sebäbi ilmi dama bir de aýtýardy kiçiligimizdenim. Şuly ýe, şu ojaga kakan mehrisingenler diýip. Ejemiň habar barmy bu zatlardan? Ejem men aýtsam göçer. Intak aýdamak ýöne aýtjak basym. Gülsara bilen maslahat etdik. Anna näme bizim pikirimiz gyzyk kylýarmy saňa? Näme diýär ýa? Bir de o garrymy sen näme gurrun edýäň ony? Ya dursana sen o. O şähere göçdi da onu. Nerede yaşayacak şäherde? Ya bize aýtman jaý, staç, alana däldir şular. Bolup biler. O maňa ýaman gyzyk bolurlar bu. Hawa. Innovator sen näde boljak şäherden jaý? Han aýtsana maňa. Hay ýok, intag alamak. Ýöne o da jaý satyp Vay. alarnan. Oňa çenem gaýnlarda ýaşarmyn. Habarym barmy bu gurrunlardan? Şu wagtda eşitip dur. Näme diýäň o? Habaryňyz barmy bu gurrunlardan? Ýok, bize daýdylan o. Pelwan agam, bula beterini tapyp otur. Indi näme täzelik? Indi näme? Ya, şu pelledi gowy işler o ama. Gaýnymlarda ýaşajak diýeni görýärmi? Gaýnymlarda ýaşamak daýym bir erkege utanç diýämi? Han goýuň sana o gurruny. Niden tapdyňlar teň ha, oňym aklymdadyň da üýtgäp ýörenler da. Ýok agam, aklyma ýetgenok. Ony şäherden jaý alyp, menem öz başyma ýaşajak. Onsoňa mowada sizden ýaňa gün ýok maňa. Körpe eýtmeli, körpe beýtmeli. Bar iş meň üstüme taýaňyz.
Haçan varsan ejeme gow seret. Hamana ejeme men seretmeýän ýaly. Sen na günne süýdi uradan bolýan, çöre uradan bolýan goňşa çykar ýal etmediň-i? Hojalyň bilen boluberdi. Ýagşylyk etseňi mene. Näme ýagşylyk etme, ejeme seredemokmy? Sana sereden ok diýär. Bizde de var şo süýt. Çöre bolma süýdenme. Sen haw bolmanam, inovator sen bir körpäme biz sen şey diýip çykylardyk kiçiliginden bilýärmi şonu? Garroýa sen garsan sen seretmeli bolursun da minnet etjek bolýar. Yo, minnet etmek däl. Sizden ýa-ni köçä çykara ýüzüm galmady ho. Ondan göşşök diýdimi göşşök. Öz başyma ýaşazak. Ayjyym galan da adyňa bilemok. Şo jaý tatsan paýjagaşma berersin. Satmak hakta gurrun olmaz. Inni doğanlan sen ayağından asılşyan, badagatyan, şiyle guryan olur mu? Şeyle mi? Bu sözlerin gatağır degdicigim. Gatağır. Şemşa senin bir zat deydi. Bu dawaňyza meni goşmaň diýdimi? Ine ulağamız var. Öýde çöler. Isle satın, näme etseň şonu edin. Menden pul soramasaňyz bolýar. Adar vermeseňiz bolýar. Sizden pul sorajak bolýanam ýok. Sen inim dinle. Beýle şäherde ýaşasyň gelýän bolsa men sana jaýym tap bereýin, gerek bolsa pulumy bereýin. Şäherden jaý alajak, heziletde ýaşa. Öňe garroý bilen işim bolmady. Beýle şäherde ýaşasyň gelýän bolsa men göçüp baraýaryn garroýa. Men seredäýäryn, beýle ýejeňe seretmän tonýan bolsa. Sen tonmasaň meni tonamak, inovator. Men elime pul jagady berip o da özüm aljak bolýansyň daga. Puluny özüňe nesip etsin. Men özüm satarnam. Öz başıma jaý alarnam. Men öz başdak şäherde ýaşajak. Men şu gapdarymdan atyrşmasaňyz bolýar. Sen inim. Dolanın mesawol. Gow başladyňyz başyna. Şoşuňa jemeli. Hani şugurruň hiç şutaýda bolmadyk ýaly alyp baryň özüňizi. Ýaş toýma sawolun, gat gow sowgat etdiňiz. Vay bunları. Öýe barıp arkaýyna oturaýman. Pehlwanjan. Gel oğlum. Men birinji görümüm görüşüm. Wagtaňa döni. Wah. Men no bahar oğlumsun sen. Gel Uzak aýjy. ýaşa. Taňra elkim, sag bol ejem gel. Geldiňiz. Göresim gelip gitdi. Gowmy ýagdaýlar. Ýörüň eje. Beýleme şulary. Sen alyp gaýtmadyň ejeňdi. Bäleler maňa ýegen otur. Ýörejem sen. Oýne diýäkler. Ağam tordu kesti, Cenab Kaymak'tan yürüyüte getirdim. Vay oğlum tortu keseldiler. Ejem sen gel bilecek. Ya bismillah hani. Ana. Uluk ýaşa. Aydar. Bakım yaşa. Yeni kiýler gaýet ahna. Selva padava deşler da. Git. Hani. Yok, bir köyden adam. Ejeme birinji beriň ejeme. Takımlı tortur. Birinci pehlwanjan oğlum. Yaşıma bakmasın. Benim yayını Algaydym balgaydym. Hani? Balgaydym. Nena. Ay ulan. Gel. Neyse doyurdum. Hani? Ay, balolum. Ame bir dakika de vereyim. Vakay. Yönetenine rat yok ha. Daha benzeme olsama ne? Şey değil Çağlan, şey değil. Haneze? Ana. Balem, ömrün uzak bolsun. Bagtly bol.
Elmi dama öýüňde toý bolsun. Elmi dama çağıçyklaryň arasyn ne bol? Senem bizim aramızda olacak. İn bağlanın, in bağlanın. Gelin hemmämiz bile uzak ýaşadyk gyýrarlar. Oğlum, bak. Uzak yaşa. Uzak ýaşa. Çatçan bar gitar al. Bir ejemden wagt bedelinle şu. Şey derler. Gitarasını alayım, buyur kar. Mehribanym, sen bolmasaň biz bolmazdyk. Şoň üçin şulaýdym sen hormatyma. Maňlaýyňda barasyn, sen garama ejejan. Dünýe dursun durasyn, ýok garama ejejan. Maňlaýyňda barasyn, sen garama ejejan. Dünýe dursun durasyn, ýok garama ejejan. Besir dağın varani, besir bağın varani, garrazık bir garrani, sen arama ejejan, ejejan, can ecem, sen arama ejejan, ejejan, can kem, sen arama ejejan. Amene zemgan etse. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ, bolup bize mehriban, sen garama ejejan. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ, bolup bize mehriban, sen garama ejejan. Besir dağlan garrani, besir bağlan garrani, garrazak bir garrani, yok garrama ejejan, ejejan, can ecem, sen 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 garrama ejejan, sen garrama ejejan, sen garrama ejejan, hiç garrama ejejan. Menne hili bağıtlayar. Uzak yaşayacak. Canın sağ olsun senin. Başın dik olsun. Hay hedil bolly. Ağam uzak yaşa. Canın sağ olsun. Başın dik olsun. Begendirdiňe bu ejemjan sene bara. Ejejanny bidem ýuwaş bilen ýöräbereli. Wagtymyny bir sene bardy. Eje sen bunu bize ýatyk gidiversene, aktyklaňam seni göresi gelipdi. Men etir özümjü gertik gaýdaýarmy? Bor bala. Şun tezde galayar. Şatlıkçan oğlum. Arkaýyn gidiberin. Pelwan bilen ertir öýdüm bararyn. Bor eje. Pelwan janam, ejemin sizde galjak bolsa menem turaýyn. Şäher aşmaly. Merjen bolşan bolsaň ýöräli. Gonç, menem düşürüp geçäýin-de, söhbede jam etjekkä.
Gayret edin. Görmenim siz bilen. Sağ olun. İnce. Aksiyci oldu. Hayret tasın. Hemen çiğdem uğradı oynanma. Ana sağ oturun. Ana garroyuma da geldim. Getir. Getir bunu. Evet. Salamat. Wa aleyküm. Olmaya deyler. Gelýän maça. Vay saatlik. Zatlaňyzy ýygnap nire uğramakçı. Dan bilen. Bizde bir de iş tapar bilen şähere gitmeli bolduk. Bir aylyk. Vay, men haberim ýokly. Oha bir şäher daş ýerde, bir 10 ýaşmyk ýol. O adam latda falan bolýandyra. Sen kiyalak. Ayağım aşağını ulağım orada bilýän. Hay bolýa. Hojalygy kim teretmeli onda? Ejeme kim teretmeli? Geline aýdyna çürüp alyp barýan galla. Ay men nahar tuğuma eşikleme kim teretme. Joň üçin alyp barýan. Ay dogry. Ha ola. Derkim kelletine gelen ne diýermeli? Ejem ýeköde ýaşar da günni görür. Keyfim kellendinim. Ay dinç günler geler durarsa daş ýerde. Men alat etmeň. Ýöne meni alada goýaýman. Borledy. Saň edin. Alat etme. Hawar tutar durar. Çağa dälänni biz. Sen sagaman otur. Geler durars biz. Ýöre ali. Gitdiňiz sagamança gidin. Ýöne meni alada goýaýman. Saň edin. Borece. Bolýa. Sagaman otur. Bolýa. Hawar tutar durars biz. Sen girece bir. Girece. Tek girece bir mi? Oh, günü atır. Şehirde mi? Hava. Yürüyoruz makadar. Gel. Eceme ağırladı mı neyim? Neye emedip gördün bir ediyen uyuyanlı atlangı da bu maslahatlar etmeliler mi aynıyım bir an gönlüsene ha. Aytdım ağam iş tapar bilen var ýatyk. Onun çağa däl ha. Her bir ýören adamy ýydarlap ýördiňizmi? Ay garan niýetiň aýtmak däl na. Men aýtjagymy aýtdym ağam. Ağam gaýrat etdi maňa akyl bermesene. Men aklym ödüme ýetip gidemini çağaly, maşgalaly adam. Ha sen gurrundan kaçmada doğurcaň aýtsana. Näme etjek bolýan sana düşünüp bolmadyla ýenim. Ağam, siziň hem öz aladaňyz ödüňize ýetip, her kim öz aladadan öd edýär. Menem öz aladam ödüm etjek. Onuň men işime goşulmaň sana gaýrat edin. Ana sen azyk sesiň haýallat. Näil bir gelmen sen ağaňdyr. Ýağından çykarmak. Yo, bilýän ağam şu taýda duraýyn, biz düşürä. Ana durdum. Hawa. Düşüräýik da. Hawa ne durdu? Bolýa, hawa. Sen enim dinle. Sana bir kal buldum ma. Durmuşum ödüňçe ýaşamaly. Haýalyňam dinlemeli. Ýöne hemme zat çakçaga sülen. Bir zat ýadyndan çykarma. Garry bilen ejem taşlap barýansyň. Barjak ýerimde de ýüzüň gülmez. Gelin sana da değişli şuurunlar. Barminem canım sağ ol. Ya.
Bekke. O başlık. Indi şu suratlar var ha. O. Şul ullukda gelýän, şulan hemme. O ne şu nereden ne? Ha, şul standart. O standart o. Hay, tu görünüş diýen badyr ne şutayda. Düşündüm. Şöledin şu at 182 sanatı geldi ha. O. Galanlara bir yolla. Galanlara bir yolla başlık. Indi bulan. Aha. Şu scena atılýardam göne şulan. O. Ha o. Oturdular yerine. Düşündüm şunu var ha bol şey alak düşündürüp daýdyp bar müşterilere. Dolu we dogry. Yo, arkaýyn ol başlyk. Özüm dakykaydan yerine var, oturduk gaýdan ha bular. Özüň dakmak gerek gäle usta olanlar bar ha. Bolýa şolar neme de başlyk bir müçük saňa ele başlyk bir müçük başlyk. Ulus. Ha bak. Alo, ho mara. Başlyk näme diýen? Bilýän, başlyk näme diýen? Başlyk näme diýen? Ha? Haýsa ýaly. Uy, neme? Ha. Dinlejem gelme. Bolýa, arkaýyn ola. Dinlejem geldi diýär. Ha? Dinlejem gelipdir ha. Nire? Hawniýetiňde otur diýär. Bolýana gelse beripdir da. Aha. Ha ola, taňa ýakyn. Assalamu alaykum. Oňmy arma? Şu hayırlı senagat diýe. Şu täze ýeriňe, şu taýda däme? Hawa geldim. Geldim. Ora. Bardım. Aha. Assalamu alaykum. Wa alaykum ho. Gowmy? Innovator näle? Geldingmi? Hawa gowam. Gowmadyň-da? Hawa gowja geldiň-da? Hawa ýaşy. Ejemem köp salam aýtdy. Wa alaykum assalam. Gowmejam ýagdaý? Hawa. Sen garaşadyr men bir baryk gaýdaýyn bolýarmy? Bolýar. Dur ber otayda. Dinle. Indi şunda galyk. Başlyk ýene jaň gelýärdi bir müçük başlyk mümkin bolsa başlyk. Bol saltyrak gurulşyny bey, bä, senem. Aýtdym men başlygyň ýanynda durýum. Bolşuň näme aýlaýdym? Bata. Bolýa. Bolýa diýen, bolýa. Bolýa arkaýyn ola, bolýa. Bolýa diýen, bolýa. Başlyk şuma neme maral jaňat ýa neme genejem ýaman gaharlýar, neme kabinetiňizde oturdy diýedi. Ýaman gaharlýar aýol. Maral aýtdy şuma neme gaharlyp durýar o neme. Düşünjäňde baş. Ey, men meselany öýüňizde çözmeli. Näýlaý bular? Arkaýyn ol başlyk beýim özüm çözerim. Mesele etme. Arkaýyn ol. Oglanlar özüm aýdar. Eywa. Geldiler. Wow. Şeýle ýüräýmen. Kende şunu çowatlar daşynda garaşdyňmy? Ay, şu taýda garaşaý diýemsen. Gowmy öýçerler taglykmy? Ýaxşy, gow. Ejemiň tagyny äle. Gow ýaxşy. Gowum gençem dagam. Gow, heret sen işdiýdiň ha? Hawa, iş. İşdiýende bar ha, nim berde kabinetde oturup işlemeli iş ýok. Sen ýükçü bolarsyň nim. Ýükçü? O ýükçü. Gelen ýükleri eýlep geçirmeli, yerleşdirmeli, atışdyrmaly.
Bolýa, baram. Basararsyňdan? Hawa, basarar. Bolýar, ýör, bäri düşäp durma, girere. Ha, oyna, ýerden çykgeldi şular. Olaram töýden soňra. Ene şu ýerden çykgeldi. Yaman üt köşükler enki. Bu nire goýulýar? Nähil? Şu isteýän agydına goýun. Laran yaman üt köşük owudun. Ha, köp zat ulanyp bolarmy? Ne bir kartinalarım täze. Owo. Saylaýynmy? Hayla ýöne täze ýerden soň goýýan. Oy. Wa, ýokmy? Vay, sohbet. Owudun yaman üt köşükler. Ýewropeýsk stil. Owadan zatken şemşa. Sohbet. Öz jaýymyza goýaýyl şu. Bolýa, goýar ýöne täze. Ýewropeýsk stil. Täze ýerden soň diýip aýtdyma. Bolla söz berýän. Hawa. Vallahi. Bularam täzem sohbet. Hawa, aýtma ýa ýerden. Her jaýda birini goýasyn gelýär-de. Yaman owudun sohbet bir jigin bir alaýna täzeýlenýär. Bolýa, bekke. Şunu goýurdum-da. Şunu. Bir ula oklasana. Ho, başlyk. Ho, başlyk. Şunu bir ula oklak gaýt. Ay, genneçe. Siz zaten özgüde bolsa iki naýlanma la. Wa hemmesine maljak bolýar. Bolýa, bir nokla. Bir noklamy. İki naýlanma la gence getiranma. Täzelen soň hemmesine malar. Bolýa. Bolýa, bolýa, öýümüze ýetjek bolýar. Ýörün, ýör. Üt köşükde. Bolýar, öýe gördi şuraýyn, bolmadan boşadýar. Renkler täze gelen ha. Gel. Gelýän haritler bilen tanıştyrşaýdyk meni. Bolýa. Yanında bolarım men gündüz gece, yeke koymorun men seni hiçe. Senin baktıma düşanın koyu bitçe, neticeyini biz bilece. Sen bilen ovalın dünya, menini bilyen boyuna günler. Sen bilen mene koyayım, ananın söyle, şananın söyle. Bu yürümün altından sen aydıp yattama. Yeke de, kaytala yine de. O sevimi barada, kimi barada. Bolup demedim, söyle demedim. Bana sen gel, sana men gel. Bir sevenekden barışır iki yürek. Seni günden sejagan kütüp etermen. Sen näme şertiň bolsa edeýin aýtbaryn emen. Ananayın, sana yılanayın. Sen isleyen süýüň bolmana sen anayın. Ananayın, seni yılanayın. Sen gülsün gülüp bahtly bolsaň benim olayım. Bu yürümün altından sen aydıp yattama. Yeke de, kaytala yine de. O sevimi barada, kimi barada. Bolup demedim, söyle demedim. Bu yürümün altından sen aydıp yattama. Yeke de, kaytala yine de. O sevimi barada, kimi barada. Bolup demedim, söyle demedim. Yanında bolarım men gündüz gece, yeke koymorun men seni hiçe. Sen men baktıma düşanın koyu bitçe, neticeyini biz bilece.
Kakana bir işten geldi. Adetti bu kaka sağaman geldin mi? Yağdaylan goğum mi? Ha koyan çüğüm tutak turup kan. Koy çüğüm. Menem koyayım siz çüğün ne? Menem koydu mene şunu. Birinci yerde sapağınız onun işiniz edip bolunuz sonra bir saat 2 saat telefon oynaman ruhsat bara. Öteyarcan sen na koyacağım sen menü yokan cilen. Sen kayat sen seyretmele. Sen terbiye vermele ha. Böyle kaka. Gepleştik ya uçuyumuz, koşağım. Mena üç oğlum ma deyip yere sığmanıyor. Çağalaram kakasından öğrenenlerde. Kakasının ecelerini ünserme işyalı. Hadi geçin otonuza çuyumuza. Bar sapaklanıza yetişin de var. Çuyumuza bana birlay bağırlacaktım sapaklanıza. Gepleştik ya mesela ho. Pelvan, çayım nakarım tayin kaysın alayın. Çay alay bakalım tek nahar gerek gel. Böyle. Pelvan yadak gelensin. Yine al çayını iç. Ey ha ola ne adam payri işten sonra öyle olup geldi. Pelvan. Sen bir derek gereken canın yakyan. Bak bir dere değerli olan. Yükön bir çekme la maşgalada. Dinleyen oklarda, dinleyen ok. Dinlemezlerim seni. Sebep sen aklım hiç kime gerek. Düşüney, doğunluğa minni çağa der. Çağa değerli vak onun doğru. Bor koyuyorlar yedim şu kurumları. Hani sen koğusu ayda oturan ağam saatlerledi mi toyun ne diye? Pelvan, sen doğunluğun için madama yakışılık edip gidiyen biliyor musun? Madama yigrenci bolyanam sen. Sana ululip, kıyınçılık bolsa sana yüz tutyalar. Galan vaktam sen dinleyen oklarım. Bol ya. Doğunum dinleyen ok, öyümde çağalam dinleyen ok. Gelinim dinleyen ok, men sana herlen, seneme dinleyen ok meni, men herlenler sana burada sonra ver götürüna. Ağın, bir toydan ururun aşağı kolyan, sehet bu arada kılıklanyan. Men seni dinleyen ok mu? Pelvan, men seni kaçan dinlemedim. Ait kaçan dinlemedim. Ne şu an koyuyorluysan dinleyen o meni. Men sana sonra verdim, ağın haçan sehetin allı, toyun ne diye deysen dinleyen o meni. Mene sana goğunluk verecek olan. Senem hem bir şekin yal, men goğunu de uyan. Ey borlay. Bolya fel bu koy şu an sen artık maslaya, artık kolyalay senki. Men kartık maç kolyamı. Men gepim artık kolyam sana. Ay hava da doğunluğun urnal gamal bolsa 2 pay verilen yalı. Men bolsa men gepim sana artık maç gelyam pelvan. Sen beni asla adam kasabını göremova. Ey gara yükünler çeker diye bir çekmeli ora bu durmuşun derdini aladasını. Yadına düşüyen ikimiz aşağıya başta göçüp gelemizde ne bir ütüş boşumuz vardı, ne bir gapgazımız vardı, ikicimiz bilece ne hayli bir sadece durmuştan başladık ikimiz onun başını. Karaça firman bir anırbaş çaynek kasesinden bir küçük dükkan açtık yadında olsa. Ehlar doluğumuza yettik, ne yaşatan özümüzün dükkanımız var. Hatta sen ulunyan gapgaşlan ama Karaça firmanın hakları. Neyeme kemçilik ediyeni ben düşünüyor mu? Pelvan, bu gurrunluğun arasına bizim durmuşumuzu koşma. Koy Selvi. Kim vardın var mı seyret çepine sana? Daya şükür oğul yerine oğlun var. Bir gülale durmuşun var. Şunları arzu edip yetmedik mi kıymet? Sen beni adam kasabında görgen olsan, men sana ne açaydım? Men yaram o. Pelvan, men beceri kalmalıyım. Ne açıgıdan ayttım? Hey, bir gedek dinledin beni. Hey, başkalardan men sözümü. Cevap ver Pelvan, cevap ver. Şol ecem, doğullum deyip, ilgunne de finkiyali eceli var. Koy Selvi, koy. Neyeme kim vardın var? Meneme senin zıtmacak kol var. Depemde götürüp geliyen seni. Sen asla ben adam kasabına gören oğa. Pelvan adam kasabına gören oğuk beni. Mıdama bir şükür dar o Selvi seninle. Mıdama bir şükür. Şükür eden oğuk sen. Yine ben günahkar. Mıdama kakargım yenen çıkaryan.
Men kaçandan ver sana yaramok. Men becer kalmalyp kaçandan ver aytıp ber. Şol ejem dogonlam deyip il günde de sen ki al ejema. Menem yurdumuzda bir yerde doktor bolsa sen görköz sen aladan men hiç adet etmen yatan yal ettin lay men Selvi. Menem bir yerde sen bir alacın bolsa urungda algap ber sen asıl sen keselin senle bir sen waswasalığından bir kesel lay. Bollenni menem yadadım iyirdim surrunglardan. Ejem dogonlam yadadım sudurmuştun. Ejem oğlu sen. Yeter! Men sana kurnap beren şu durmuşum sana yaramayan olsa 4 telefonu 14 tarafına çık. Otiyar, ejeminen kakym näme söýüşýär? Kurperak gelýän. Şunçynyň kitabyny oku kitaby. Oku kitaby. Ey gadak, senin bolonga näme körpü? Be, oku kitaby. Ötür kompýuteryň. Ama sana da başladı değişirler. İyi var. On sana da ma diýdi, kakym kitap okudy. Kakam size maňa tawsyrdy. Haçan görsen aynaň önüne de buýdum. Gıýdym. Otyrmyň sagaman. Eçe gelin, moya gelin, eşitmendirin. Ay geldim işte de bir ýadadım mıydım. Bulmadın? Ha, eçe. Vah goglunga bilir ya haçan ödün şu aynaň öňüne özüňe terenjam berip ya TikTok oýnap oturdun ya efirde oturdun. Näme gerek diýdim şu atlaňyr ýok etdi, gayrat etdi. Özüm ýa-da ýandasyndan. Ece näme işläýnidi? Näme işläýin? Bu şatlyk hädimen geler şatlygy bir nahar işirdiňmi? Aç geler ol. Ece men nahara öktü däle, nahara sen öktä bilýäm ha. Agyz, Gülsara. Haçan açeni gaýnyň ýa-da men mişirmeli ijak naharyň ýa çöreňi. Seni meni bir maşgalan gelini bolluňa. Nesip bolsa çagaň bolmaly. Olary teriýe bermeli janyýdym. O sana maňda sakkyjyň aýyrsana, haçan oda watsyl et berdi. Ýok et sakkyjyňy. Çay demledinmi? He diýmän, şatlyk geler. Aç geler ödüm. Ýollaşyňa derew çay demle. Nahar şort aýarla. Ije. Gel. Ağam mümkünmü? Boşan gel. Armağan, selamun aleyküm. Wa aleyküm. Olmaya deylan. Tamam. Şükür. Gel geçin. Neyim işlen ya da näli? Hudaýa şükür ağam, gowy. İşler gowy. Yetişýärmi? Ho, yetişýär. Ondan mara şu ağam birazçyk bir zatlarymyzda arzanlaşyp edemiz. Soň hasam sewdamyz gowy boldy, Hudaýa şükür gowy bolýar. Bir şol internetden gelýän targytlar köpräk gelýär, Hudaýa şükür täzeyle ýakynrak da ondan işgär sanyny biraz köpertmeli bolýar. Oňa da nesip bolsa bir 5-10 tane işgär täzeden diýdim. Yetişär sağam. Öňe mail namany öňde goýandyr nam. Seretişdirsen. Bolýar, tanışalım bolçak işleýär. Ağam mara bir
soraşmanrak gerek edem etdim bolen. Näme boldy? Körpe geldi. İş sorap. Ondan iş alaydım menem. Hani bir öňki owadaky iş näme arada şähere iş tapar diýip gaýtmadymy? O da kişinden çıkıp durağım. Tene mahallaptır. Yo, aňdym la ýoň sözlerine bir yalan bardygyny aňdym men o. Şäherde de barmadyk geri ýoken. İş tapmandyr. Şeýdi meňe ýanyma geldi. O da. Menem jeyim diýip iş alaýdym ağam. Hawa näme iş edýär bizde? Ay şu ammarda ýükçe edip birleşdirdim. Bu insan bir edil bir ammara dagyny bir öz iniňe haw bir kiçirak bölüm başlyk hatta gedäýdirken indi haw. İşletim görsün diýdim de ağam. Menem sen elimde az yük çekmedim ha. Ene näçe ýyllar işläp berdi ağam. Körpe bolýar da. Tözemokda. Ejem ur habar barmy bu zatlardan? Yok. Hawa ýagdaýlar näýeli? Ay sesinem çıkaran ok gelýär gidýär. Şo çağalar bilen gaýynlaryna bolýar idi. Gülýär garry taşlap bolup ýoşun eder. Ahir bilýän aýlanyp dolamşylar ýa ýa gaýnym bar. Ýa ýene bir zat. Biziň tohumyga da gelişmeýän zatlar gaýnymda ýaşap, eýdip bunyň mörjek bolup ýörmek. Yo men oňa näçe aýtdym ağam. Ardan jaý we al şu wagt diýip. Oho, nämeň jaý, nämeň jaý? Nämeň ışkynda, nämeň külkülüne düşüp ýörsiň da ýa men bilmeýän bir zatym, mam näýetdiň daýmy, ýa senem şol urdamy. Ýa bir zatlardan men habarym ýok, ýa bilemok. Hawa pul nerden almaly? Hawa jaý nerden almaly? Jaýa pul nerden almaly? Bu pulsuz bazara barandan kepensiz göre girdi ýa. Ol işine näme sen tap beripsiň o jaý nerden näýil almaly şol? Ana o da jaý satjak diýdi. Nämen satjak? Niden tapýangy şunu ýa gurrunlary? Ya senem şoňa gurrunymy? Ya men bilmeýän bir zatlanmamy? Yok o ağam. Näme gurrun tapdyňyz o taýda? Ana körpäň edip beren zady. Ho ağam men hiç zatdan habarym ýok. Inim. Doglan önünde gepleşdik ýa şu meseleler hemmämiz üýşüp. Ýapyňa satjak goýjak gurruňyzy. Şu gurruňa diň sok sapar gelişiň bolsun. Men size canımdan yani o inim siz menden gizlenip ya bir zatlar etip berdiňizmi? Näme diýäňiz o? Şu menden bir uzat menden bir habardan ýekeci işin başına bar aýsaňyz ertek gün göwnüňize deger. Bolar ağam. Tur işiňle bol. Özüňem işgärlerle mulaýym gepleş o. Bara. Ağam. Näme bölmask edeýinmi? Bölmek. Getirenle meni öz stolum beraýyn oňa. Ýükçü bolup işledim. Bara. Yük taşat. Bara. Ödem kapyndan geläýmesin. Bara. Nämeler bolup ýörew, näme bolup ýörew biziň tohumda. Bizden näle ýalaýmyş çağay, bizden däl ýalaýmyş çağay. Gecem daha neçe aýdyň bu zatda ýürek ýarlar. Hawa öldüm molla. Bular bara. Kakam dünýeden ötenden soň horhar etmejek bolup körpe inim. Al gel ber meh. Türkiye oğlanlarının edebiyatına şeýle bir hikaýa gabat geldim. Hayır perdendi mehriban bolur anamamy saklagydym sen ýylgyrsaň dünýe ýaz bolur kalbyňy pek saklagydym sen ömrümiň terçemini sayla ýolum merjenini geçmişiň pek Zat ho. Owmýarda. Geldin mi? Nerden oturdyň? Owmýarda. Gel çayım ýaňjy demledim. Demledinmi? Geldim sagma. Naharym taýynmy? Hadi görün. Ha, Şemsa. Gurleşmi diýaly bolar anna. Senem öz paýyň alarsyň.
Menem öz paýym aljak. Yo Şemşat, men sana aýtdym ha. Diňe körpäde işlerle bizem şo enatan çağatdämi? Şo paýlaşylsa deň paýlaşylmaly. Düşünçdükmi? Bor Şemşat, bor ya. Bor, sağ ol. Ola sağ ol. Gowulma bolmasyn sen soňky döwür ataň öňüne köp gitýän ýaly. Ejemiň öýü öz öýüm boy. Ýat ýere gidem oga sohut. Sen öýüňe şutaý. O ýere sen myhman. O zaman edil şu waşa dawalarda görünmeseň gowular Şemşat. Ataň öýü bolsa da. Şo yer satylsa bay dawa ederin. Näme dawa etmän? Ederin. Ay satylası ýokla. Satlygym satar öýdemok. Maňa satylandan satylmany gowy sohut. Ýöne satsa, Näme satsa? menem öz paýym aljak. O näme sen paýyň barmy taýda? Oy, hawa, hemmesi alýara, menem aljak. Ha hemmet ölse senem öljek bolsa. Towa diýi sohut. Sen menden diýinjek bolýan öýdäne? Öz gepiňe görä gep aýdýan. Men senden diýilmek üçin aýdamak many. Koşulma şo ýere. Ha bir gelip kimin aramda koşulsa gowmy? Yakarym saňa. Ýani kim zaryň barmy? Hojalykda neçe zat bolsa artykmajy ýok. Men diýenmezseňä. Men seni diňläp, diýeniňi ede-ede gelýändirin. Ýöne gaýrat et. Dogonlamyň arasyna, atamyň öýüne goşulma. Men sen dogonlaň bilen araňyza goşulamaga. Polýana, näme sen şonu sene? Ya menki ýalňyşmy ka? Gonç. Aw? Näme çek bir derek goşul. Ýok. Ýok, maň goşulmaly. Näme üçin? Olar bar mellek jaý satyp, pullaryny paýlaşmaly, menem garada syňap durmalary. Ýok, sen ýalňyşýan. Şu wagt öz paýyňy talap etmeseň, ertir gelip sen jaýyňam satyp paýlaşjak bolarlar. Dogonyňam bolsa öz hak jagaşyny talap etmeli. Başyňy bir derek dawa sokýanda. Sen öz ornuň bil. Sen ornuň gelen puly hasaplap maňa aýtmak. Galanda bilen işiň bolmasyn. Özüň gowulýansyň da Gonç. Ýöne men saňa bir zat aýdaýyn. Şu çaqa çene sen diýeniňe ýok diýmedim. Ýöne şu gerek. Senki nä dogry? Sen goşulma läl şu dawa. Men sen aýalyň hökmünde, maşgalan hökmünde aýdýan. Saňa gowluk bolsun diýen. Nämemiş kim? Serit gulýaly öýümüz wa, ulugymyz wa. Hemme zadymyz gowa agdy birje ýaşaşyp ýörs. Näme kimlik edýär saňa? Goşulma şu dawa. Men sen aladan edýäne. Sen men aladam edýänmi? Sen men aladam edýän bolsaň, men 6 ýyl bäri. Men 6 ýyl bäri perden söýesim gelýär. 6 ýyl bäri men kaka bolasym gelýär. Şeýlemi? Sen perden söýüsüň gelýärmi? Hawa. Men söýüsüm gelen okmy perdendi? Men näme perdendi isläm okmy? Men näme elimde çağa saklasym gelen okmy? Men elimde zatmy Gonç. Hudaý bermese men näme diýin? Barmadyk gapym galmada. Barmadyk lukmanym tebibim galmada. Men näme diýin? Men elimde zat Hudaý bermese men günäkärmi? Onda men günäkärmi? Bilemok. Bilen hiç wagt perdendimiz bolmaz. Näme üçin? Umytda bol. Sebäbi Lukmanlar bar mesele gelininde diýdi. Şu zatları bilmem. Näme üçin şu çaqa çenini aýtmadym? Men şu çaqa çeni sen göwnüňe döňmejek boldum. Günah mende bolsa. Bir derek sen duluň saklap oturmaýyn.
Ruhsat ber, gideyin. Dur. Dur. Sen yanlış düşündün. Mercan. Mercan. Mercan dinle beni Mercan. Mercan. Dinle Koy be. beni. Mercan. Hayır elini. Dinle beni. Men sen söyýänligim üçin diýän. Men sen göwnüňe degijek bolup diýmedim. Menen başga maşgal alyp ýaşap bilýäna. Düşün bir zada, meni bagyşla. Maňa senden başga hiç kim gerekkä. Meni bagyşla. Men sen göwnüňe degmek üçin diýmedim. Bana azar verme. Güçtaydı. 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 Yallacan. Meni bagtly halymyn hemçin bagsat edýär. Bize yekece perden berseň bolmaýarmy?